Ýöne Pygamberjan etýänmiş. Bizlerden çürim mustahap. Mustahap diýdigi etseň sogabyň bar, etmäniň menen günäsi ýok. Ýöne güni selärlikde turamyzda çynja gidilýä, el ýüzümizi ýuwýas, bir dähretde gylaýlyň. Bir iki reket namaz-da okaýalyň şo wagt. Bu namazyň adyna teheccüt diýilýär. Selärlikde, gijäň içinde, gijäň ýarynda, arassaja ýerde dähret bilen namaz okulsa, şol adam bilen Allahtagalaň arasynda ýekeje perde galýan däldir. Gije okulan namazda Allahtagala bilen bendäň arasynda fa nur bar, perde ýokdur. Ajap pursatdyr. Bärki wagta şaýat ömrümizi birde gezek turduk ýa turmadyk. Emme arada ajap pursat. Bir aý inşallah turan wagtymyzda derrew.